Salamata Vatan TV YouTube kanalının hormatly tomaşaçylary. Ýyllyk telenamasy gepleşigimiziň täze sanyna siziň ähliňizi hoş gördük. Gepleşigimiziň täze sanyna size 22-nji noýabrdan 28-nji noýabr aralygynaky ýyllyk täzeliklerini size ýetirmegi makul bildik. Ýyllyk telenamasy ananç däller. Bu bir adamyň wagtyny hoş geçirmek üçin niýetlenen astronomik maglumatlardan düzülen habardyr. Ýyllyk telenamasynda käbirler değişmek hukmyny seretse de köpler oňa çyny bilen inanýar. Şonuň üçin hem inanýan her bir zadymyz biziň geljegimizdir. Başlady onda. Hamal ýyllady. Udular, geljek hepden dowamyna siz üns we ara gatnaşyk merkezinde bolarsyňyz. Sişenbe we çarşenbe günlerine size täze tanyşlyklar garaşýar. Ýöne, ol tanyşlyklar size kän bir lezzet berip durmaz. Başgalaryň üns merkezinden uzakda durmagy hemde özgeleriň pikirlerine bagly bolmazlygy maslahat berýär. Çünki durmuşyň eýesi hut siziň özüňizdir. Soňra ýyllady. Öküzçü. Geljek hepden dowamyna siz münasip jogapkärçilik hemde ıgrarlyk bilen ýüzüýiz olarsyňyz. Sowurlar. Duşenbe gününe hemme mailnamalaňyzy birden çözjek bolmaň. Çünki hepde ýangy başlady. Özüňize ejir berýän zatlary bir gyra goýuň. Çünki hemme zat gowalar. Juda ýyllady. Ekbekler. Özüňize täze bir keşipde synap görmegiň wagty geldi. Ol keşip bolsa kesgitlemek size kyn düşmez. Tebiği çeperçiliňiz hemde dörejiliňiz bilen ol keşpe girmek size kyn düşmeýär. Çünki penşenbe gününe siz üçin amatly pursatlar dörer. Ol pursatlar bolsa ellen bermezlige çalşyň. Feratan ýyllady, leňeşler. Geljek hepden dowamyna siz tanqytlara kän ünsörmeli dälsiňiz. Hemde çarşenbe gününe boljak bolgusyz wakalara çynlakay garasaňyz, siziň durmuşyňyzda ziýan ýetirip biler. Öz nerwiňizi hemde töwereňizde adamyň nerwsini tyşytlaň, şonu özüňizde gowalar. Hemde töwereňizde bolup geçen islenlik bir waka çynlakay göz bilen garamaň. Bu size erbet täsir eter. Şonuň üçin hem deýinje almagy, özüňize üns bermegi ýyldyzlar maslahat berýär. Efekt ýyllady. Ýolbartlar. Geljek hepden dowamyna siz geň alar derejede gurrunçul hemde arkaýyn olarsyňyz. Siz öz maşgalagdalaryňyz hemde işdeş deň doşlaryňyz bilen söhbet döşükler geçirersiňiz. Bu bolsa size anam döredir. Olar siziň pikirleriňizi hemde maslahatlaryňyzy dinleýärler. Bu bolsa size hassa öňe gitmeňizi itergi berer. Ýolbarslar, hepdeniň ahirki günleri siz üçin ajaýyp bolar. Sebäbi ýakymly deňjarşlar size garaşýar. Bu bolsa siziň ýadawlyňyzy aradan aýrar. Sünnüle ýyllady. Joralamaz. Geljek hepde siz üçin şoğly hepdelen biri bolar. Hepdeniň dowamyna ykbal size ören gowy sowgatlar bermek mümkin. Ol sowgatlar bolsa töwereňizdäki adamlar siziň hiç bir zat etmeden gazanansyňyzy pikir eder. Ýöne olan pikiri juda ýalňyş. Sebäbi ol sowgatlar üçin siz ören köp zähmeti siňdirdiňiz. Hemde ykbal size sowdada da şahsy durmuşyňyzda da diňe üstünlikleri sowgat eder. Mizan ýyllady. Teredeler. Geljek hepde siz başlygyňyzdan, işdeş kärdeşligiňizden, hemde maşgala agdalaryňyzdan öwgülere münasip bolarsyňyz. Sebäbi sizde işde de durmuşda da diňe üstünlik bolar. Mizanlar, siz özüne çekici, romantik, hemde emosional duygulu adamlar. Şonuň üçin hem islenlik adam siz özüňize çekip bilersiňiz. Şonuň üçin her bir işiňizde üstünlük size hemra bolar. Ýöne, maddi ýagdaýyňyzda size birazajyk kynçylyklar ýüze çykyp biler. Galanym hemme zat gowalar. Akrap ýyllady, içýanlar. Geljek hepden dowamyna siz zähmediňizi hemde deňjarşy, deňaramly ýagdaýda saklasaňyz, ýokary derejelere ýetersiňiz. Akraplar, siz özüne çekici adamlar. Şonuň üçin hem geljek hepden dowamyna köpleriň nazary sizde bolar. Şonuň üçin hem her bir etýän işiňizde üns bermegi ýyldyzlar size maslahat berýär. Hemde siz öz maksadyňyzda geljek hepden dowamyna ýene bir basgançak golaýlaşýaňyz. Kows ýyllady. Kemallar. Geljek hepden dowamyna siz ören mülakatly hemde hoş niýetli häsiýetleriniz bilen tapawuklanarsynız. Siziň ýagşylyk söýji häsiýetiňizi töwereňizdäki adamlar öz nazaryndan düşürüp bilmez. Olar siziň bu häsiýetlerinizi öz şahsy behfitlerine ulanarlar. Ýöne, bu sizi gynandyrmaz. Hatda siziň mailnamalaryňyzda hem teper ýetirip bilmez. Jedi ýyllady. Ogluklar.
Gelecek hepden dowamyna siz sögüşçäň ruhda bolarsyňyz. Öz awraýyňyzy, öňdäki ornuňyzy goramaga çalışarsyňyz. Şeýlelik bilen penşenme günlerine siz ýalňyş ýerlerde hem bolmaňyz mümkin. Bu bolsa siziň awraýyňyza hop getirer. Şonuň üçin hem jediler, birazajyk sabrly boluň, hem-de öz etýän işleriňize ümit berin. Dalaw ýyllady, owa. Gelecek hepde siz üçin ören ýakymlyk hem-de asuda ketdelen biri bolar. Sebäbi durmuşyňyzda kynçylyklar hem-de kemçilikler bolmaz. Siz öz maşgalagdalaryňyz, garnaşlaryňyz, çağalaryňyz bilen köpräk wagt geçirmegi maslahat berýärdi. Çünki siz maşgalada dinlenýän, hormatlanýan adamlaryň birisiňiz. Hut ýyllady, balyklar. Gelecek hepden dowamyna siz üçin emosional durnuksuzlyk döwri başlanar. Bu bolsa size söýgüden, ýigrenje, agyr zähmetden hem işsizlige çenli içiňizde durnuksuz göreşler dowam eder. Bu bolsa size durmuşyňyzda da özüňizde de ziýan ýetirip biler. Şonuň üçin hem mehriban hutlar birazajyk köşüşiň we özüňize ümit berin. Ýogsa siziň bu ýagdaýyňyz diňe özüňize däl, töwereňizdäki adamlara da, maşgalaňyza da şatlyk getirmez. Atawatan TV YouTube kanalynyň hormatly tomaşaçylary, gepleşigimiziň ahyryna siziň ähliňizde jan saglyk, işiňizde üstünlük, durmuşyňyzda bolsa diňe gowa adamlaryň ýaran bolmagyny arzu etýäris. Gepleşigimiziň innik sanlaryna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.